Bizim bu bayramçılık etpeşimizde mihmanlar ama eýleýän ýaly tanadym bolan Ay kimdigini. töweleme. Biziň hormatly mihmanlarymyz, halifalarymyz biziň aramyzda. Gele wöreýin. Täze şowgunymyzda hoş gördük, gutly bolsun bayramyňyz. Täze gutly bolsun. Düşümli bolsun. Aşwat Hoca Hymmatyň kärhanalarynyň işçileri adyndan gutly adamlar. Täze gutly bolsun. Minnettar. İnniki ýyldyra Huda ýetirdim. Hocağını söylemesine diye sol bugün yeködüňiz däl öz eginleşýäňiz bilemeliksiň. Onu ýeşdişimde görä siz bir täze kärhana açypdyňyz halkymyza hyzmat edýän. Şo kärhanaňyz bardy urunlar aýtaňyz. Ay tuğulama. Ulan aş hoca hyzmat kärhanasy ýa. Elbetde bu halkymyza näme aýawabalar, ertiýär, gar pamuklarly nazamatlar, beleg işler üpçüle diýär. Hocağını kärhanaňy tuğulama täze kärhana. Elbetde bir wada müşterilara az bolýar. Gerim giýme ýa-mı? Ay tuğulama. Gatgowy elbetde ýany ýok. Men tip bolsam tek gerimi giýer, müşterilerden köpeler. Näme tek halkymyzyň kärhanagynyň dogry tanışdyrlar. Hocagy indi şu kärhanaňyzda näçe adam işleýär? Tuğulama agdy bir işgärleňiz bar eken. Näme şunu agdy bir bolmasyn täze diýal başlygy bar, diýal ýol başlygy bar. Hocagy görýär solen 3 tan gara pamuk bar, birjada aýaga bar, ýalňyş getirdiňiz näme? Onu näme bolmaz? Düşünükli. Onu benim elbette toy bayramlarımız türlü restoranlarda devam ediyor. Şoň siz biraz ýalňyş goýýarsy. Ola men sizinkide işgärleňiz ýalňyş. Şeýlemi? Hocagy görýär sonra tüýçülük tortum bile gelýär. Ýöne tüýçülük tortunyň ýany bilen ýene bir tort gelýär. Olam bilen. Aýyo. Ha, düşünükli. İkinji tort başga bir toy mekanyna barmady. Elbette käwat ýalňyş. Bolýar täze ine başga gaýlykda. Şoň sen işe ýetişýän näme? Hocagy bugün tuğulama aýaga öýlenem gelipsiň. Aýaga mutlugyny näleýin. Aýaga bayram gutly bolsun. Ay tuğulama biziň balajyklarymyzy täze ýyl bayram bilen gutlaýar. Siziň bayram gutly bolsun, arzuňyz hasyl bolsun, düşünýär bolsun. Hocagyny sözüňiziň ahyrynda bir arzu bolsun. Bu arzu Arzular hasyl bolsun, täze ýyl gutly bolsun hoca. Ve de işiňizi sirligardy diýär. Elmydama halkynyň söýüsini gadynyň köp sag bolun. Täze gutly bolma adamma, täze gutly bolma. Onda hocaga size ak ýolardy diýär. İşiňi dogruny, işiňi deleri. Tuğulama. Ya da kitine köp gurulmay men. Täze gutly bolsun. Tuğulama dogruny bolan, sen işe gelmen. Derrok maglumatlar bolýarmy? Adyn familiýasy atasynyň ady derrok bolýar. Aş hoja hyzmat eder işe başlaýar. Sağa marşa bolýarmy? Köpleşip ýürüň oğlum. Zaten adamlar araştırma.